Hormatly mömin dogallary tagat wagtlaryňyz Allah dergahyna kabul bolsun. İran'a sagat 3:49 aýga mehriban we mömin dogallar. Hak Taala adamlar üçin yer ýüzünde ýaýradan çäksiz görnüşdäki nagmatlarynyň bahasy hökmünde bendesinden şükür etleýär. Ol nagmatlaryň daşky sebäpleri we eýeleri hyzmatkar hökmündedirler. Ol hyzmatkara pul töläp nagmatlar alýar. Olardan minnetdar bolýar. Hatda laýyk bolmasalar da çenden aşa hormat edip sag bolsunlar aýtýar. Aslynda nagmatlaryň asyl eýesi biri bar. Ol nagmatlar üçin ol sebäpkärden çäksiz derejede köp şükür edilmelidir. Inha ol nagmatlary gönüden göni ondan bilmek, ol nagmatlaryň gadyryny bilmek, ol nagmatlara özüň mätäjdigini duýmak bolsa, oňa ýani Hudaý Taala şükür etmek manysyndadyr.